Konya'da 3 Türkmen studenti gazak ýarany bilen neşeden saklandy. Türkiýanyň media serişdelerine 3 Türkmen studentiniň bir gazak studenti bilen neşe öndürmekden we satmakdan güman edilip saklananyň barada berilen habar halk köpçüligine uly seslenme döretdi. Türkiýanyň Milliýet gazetiniň ýazmagyna görä, Konya şäherine neşe garşy görüş toporunyň bir jaýda gurunan operasiýasyna 3 Türkmenistanly we bir sanam Gazagstanly student göz astyna alındy. Şüphelilerin eginmaş saklanýan ýerde gizlilikde neşe östürüp yetiştirip soňam oň söwdasy bilen meşgullanyny anyklandypdyr. Türkiýanyň haberler.com neşrem habaryna Konya polisiniň narkotika garşy görüş bölüminiň şäher merkezine degişli Selçuklu etrawyna studentleriň aglaby köpçülükde ýaşaýan Bosna Hersek mahallesindäki bir öýde neşe söwdasynyň gurnolýany warasyna maglumat edinendigini ýazýar. Neşrin habaryna görä, polis işgärleri ondan soň güman edilýänleri fiziki ýagdaýda ýydarlap, gerek bolan delilleri jemleýär we 12-nji martda agşam ara ol öýe operasiýa gurnaýar. Operasiýada Konya'daky Selçuk Üniversitetinde halkara gatnaşyklar we döwlet dolandyrylşy ýaly bölümlerde okaýan we öňe sürilýän Türkmenistanyň raýaty 24 ýaşyndaky Toýgelli A, 26 ýaşyndaky Döwran M bilen Arazgylyç A atly student we olaryň Gazagstanly ýaranyny göz astyna alýar. Polisiň öýde geçiren barlygyny bolsa bir otogda eginmaş saklanýan ýerde gizlilikde neşe maddasynyň ösdürilip ýetişdirilýändiginiň üstü açylýar. Şol ruwatyň özünde satyga taýýarlanyp, ýörüýte gaplanyp goýulan 50 gram ben hem tapylýar. Türk telekanallaryna görkezlen video şekillerde bolsa, studentleriň eginmaş saklanýan ýerde ýörüýteleşdirilen enjamlaryň kömegi bilen nädip neşe ösümligini östürüp ýetişdirendigi görkezilýär. Anonim ýagdaýda Azatlyk radiosyna maglumat beren Konya'daky bir polis çeşmesi Türkmen studentler bilen baglanşykly metbuatdaky habaryň dogrudygyny tasdiklamak bilen güman edilýänleriň polisdäki soragda neşe ösümligi we ben özümiz üçin görnüşini düşündiriş berendigini aýtdy. Ol polisiýa soragdan soň 13-nji martda geçirilen kaziýet işine 2 Türkmen studentiniň tutuklugy höküm edilendigini, biriniň bolsa ýuridik ýagdaýy doly seljerlýänçe gözegçilikde gezmegine karar berilendigini bildirdi. Ýatlap geçmeli bolsa mundan owal 2017-nji ýylyň 6-njy noýabryna Istanbulyň Fatih etrawynyň Saraç İshak mahallesiniň köşkli hammam çykmady diýen ýerindäki myhmanhana gurnulan operasiýada YR atly Türkmenistanly bir zenan satyga çykarylmaga taýýar görnüşini köp mukdarda ben, gaty we ogradylan görnüşde kokain bilen line-up atlandyrylýan neşe maddasy 18 sany tüpün güllesi we neşe satygyna ulanylýan terezi bilen göz astyna alınıpdy. Şeýlede İstanbul polisiniň neşe garşy görüş bölüminiň Zeytinburnu, Awjylar, Bayrampaşa, Esenyurt, Büyükçekmece, Fatih we Ataşehir etraplaryna geçiren operasiýalaryna neşe satmakda güman edilýän 21 sansy Türkmenistanly jemi 33 adam tutuk edilipdi.